Türkmen häkimetleri uruşdan gaçan türkmenleriň ýol pullaryny özlerine töletdirýär. Ukrainada uruşdan gaçyp Ruminiýa baran bir türkmenistanly 7-nji martda Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp Ruminiýadaky türkmen elçixanasynyň işgärleriniň watany dolanmasy ýan türkmenistanlardan pul toplaýanyny habar berdi. Şeýlede 8-nji martda Türkmenistanyň Kronikasy näşri hem Ruminiýadaky türkmen elçixanasynyň işgärleriniň Ruminiýadan öýe dolanmasy ýan türkmenleriň ýol puluny özlerine töletdirýändigini habar berdi. Russiýanyň Ukrainaga garşy harby çoluşa girişmegi bilen ýüzlerçe türkmenistanly, millionlarça bosquny bilen bir hatarda goňşy Polşa, Ruminiýa we Moldova ýaly ýurtlara gaçyp bardy. Ukrainanyň daşary işler ministrligine görä 5-nji martda çenli 1700 türkmen talyp Ukrainadan evakuasiýa edildi. Henüzem Ukrainada gysylyp galan türkmenistanlaryň anyk sany barada maglumat ýok. Ýöne dürli maglumatlara görä Ukrainadaky türkmenistanlaryň umumy sany 4300 adamdan 6000 adama çenli üýtgeýär. Türkmen bosqunlary barada gelip goşýan maglumatlardan çen tutulsa, goňşy ýurtlara bosqunlyga çykan türkmenistanlar üçin esasan 4 ýol bar. Bosqunlyga baran ýurtlaryna türkmen wekil kanallarının kömegi bilen Türkmenistan'a dolanmak, eger mümkinçilik bolsa bosqunlyga baran ýurtlaryna galmagyň ýollaryny atarmak, Türkiýeге geçip ol ýerde ornaşmak ýa-da Türkiýanyň üstü bilen Türkmenistan'a dolanmak. Azatlyk radiosu bilen 7-nji martda Ruminiýadan habarlaşan Türkmenistan, Ruminiýadan Türkiýe barýan we bosqunlar üçin mugut üpçün edilen awtobuslara minmek üçin Türkmenistanyň elçixanasynyň işgärleriniň türkmenlerden $50 meçberine pul sorýanyny habar berdi. Türkmenistanyň Kronikasyna görä 6-7-nji martda Ukrainadan Buharestde otly bilen baran türkmenleri Türkmenistanyň Buharestdäki elçixanasynyň işgärleri garşy alypdyr. Elçixana işgärleri uruş bosqunlaryna 2 ýol teklip edýär. Olaryň teklibine görä Türkmenistanyň uruş bosqunlary adam başyna $70 ýol puluny töläp ýörüýte awtobuslar bilen Türkiýeге geçip bilýärler. Ýa-da olaryň sany 200 adama yeten ýagdaýynda olar Türkmen Howa ýollary kompaniýasy tarapyndan gurnuljak ýörüýte uçur gatnaw arkaly watana dolanyp bilýärler. Habara görä uçur gatnawlaryny Ruminiýadan ýa-da Polşadan gurnamak gödeňine tuturýar. Türkmen häkimetleri uçur biletleriniň tölegi üçin uruşdan gaçyp barýan öýder aýatlarynyň 1200 manat meçberine pul sorýar. Uçur peteginiň tölegini talyplaryň Türkmenistana howsarlar tölemeli. Galberse de ýygnananlaryň sany 200 adamy ýetgänçe Ukrainadan gaçan türkmenler bosqunlyga baran ýurtlaryny öz hasabyna ýaşamaly. 9-njy martda Azatlyk radiosu maglumatlary boýunça kommentariýa almak maksady bilen Türkmenistanyň Ruminiýadaky elçixanasyna jaň etdi. Elçixana Azatlygyň dinleýijilerine maglumat bermekden ýüze wurdy. Türkmenistanyň wekilhanalary hususan Kiýewdäki türkmen elçixanasy insany hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan hem de Ukrainadan gaçan türkmenistanlar tarapyndan öz raýatlaryna ýeterlik ýardam bermezlikde tanqid edilýär. Ukrainadaky türkmenler köplenç ýagdaýdan öz başlyk çykalygy gözlemäge mejbur boldy. Uruş başlanandan 5 gün soňra 28 fevralda uruşyň arasyna galan türkmen talypları öz janlaryny halas etmek üçin Türkiýanyň Haber telekanalyna gün efir arkaly interwiu berip Türk häkimetlerinden ýardam sorady. Türkmen Nokot News näşri Türkmenistan Howa ýolları kompaniýasynyň 9-njy martda türkmen talypları üçin Rumin paýtagtyndan Türkmenabada ýörüýte uçur gatnawyny meýilleşdirýändigini habar berdi. Azatlyk radiosu Ruminiýa baran türkmenleriň ýagdaýy, olardan ýol üçin talap edilýän tölegler we meýilleşdirilýän uçur gatnawy barada kommentariýa almak üçin çarşamba güni Buharestdäki türkmen elçixanasyna jaň edenne elçixana işgäri Azatlyk radiosynyň soragyny dinledi. Jogaby gedek gelenle bolsa trubkany taşlap goýberdi.